Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizi siziň ähli jaňyňyzy hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, soňky döwürde Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyna ýürüti uçar gatnawlarynyň sany ýygyderli artýar. Bir tarapdan Türkmenistan aviakompaniyasy, beýleki tarapdan Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy Türkmenistan Türkiýe boýunça ýürüti gatnawlary ýerine ýetirip gelýär. Gelip gowşan täze habara görä, Türkmenistan aviakompaniyasy şu gün Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça ýürüti gatnawyny ýerine ýetirdi. Bu ýürüti gatnaw Türkiýede bilim almaga üflegiller, ýani türkmen talip dalaşgärler üçin örenuli mümkinçilikdir. Şeýle hem bu gatnaw arkaly ýurdumyzyň raýatlarynyň hem ençemesi watanymyza dolanyp geldiler. Hormatly tamaşaçylarymyz, ozal habar berişimiz ýaly Türkmenistan aviakompaniyasy awgust aýyna bir näçe ýürüti gatnawlary ýerine ýetirdi. Şeýle hem 26-synyň 27-sine geçilen gije Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy Istanbul Türkmenbaşy Istanbul uğru boýunça ýürüti gatnawyny amala aşyrdy. Atavatan TV YouTube kanalynyň hormatly tamaşaçylary, eger-de siz ýurdumyz wagty bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna abone bolmagy we iýerlemagy dowam edin. Gepleşiklerimiziň enniki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.